Türkiýede okaýan türkmen studenti Omriuzak Omarkulyýew Türkmenistanda tussag astynda saklanýar diýip onuň ýakynlary Azatlyk Radiosyna habar berdiler. Azatlyk Radiosyna 9-njy we 11-nji iýunda gowşan maglumatlara görä Omriuzak Omarkulyýew Owadan Depe türmesinde saklanýar. Omriuzak Omarkulyýew Türkiýede türkmen studentleriniň jemgyýetini döreden Türkmenistanly ýaş aktivistdir. Ol 21-nji ýanwarda Azatlyk Radiosyna çykyşynda öz döreden guramasy barada gurrun berip, öz guramasynyň işine Türkmenistanyň ilçihanasynyň gyzyklanma bildirenligini we goldaw hödürlänligini aýdypdy. Omriuzak mart aýynyň başynda Azatlyk Radiosy bilen ýene habarlaşyp, özüniň türkmen häkimetleri tarapyndan 14 fevralda Türkmenistana alınıp barlanlygyny we şondan bäri ýurtdan goý berilmän saklanýanlygyny gurrun beripdi. Türkiýede Türkmenistan talyplar Radiosyna birleşigini ýoldaşlygy bilen Türkmenistana Türkiýe Ankara'da Türkmenistan konsoloslugynyň başlygy Murat Akmamedowyň haýyş etmegi we Türkmenistan Merkez Saýlar Edarasynyň ýürüjü toparynyň çakylygy boýunça şu ýylyň fevral aýynyň 14-nde Türkmenistana getirildim. Omriuzak Omarkulyýew özüniň Türkmenistana barmagynyň maksadynyň ýurtda 25 martda geçirilen parlament saýlawlaryna tin etmek we Türkiýede bilim alýan türkmenistanlylaryň ses bermegini guramalaşdyrmak ýaly işlerden ibaret bolanlygyny gurrun beripdi. Ol Türkmenistanda saýlawlara görülýän taýýarlyklaryň çäginde geçirilen resmi maslahatlaryň birine gatnaşyp, soň Türkiýe gaýtmakçy bolanlygyny, emma ýurtdan goý berilmeýänligini aýdypdy. Şu wagtda geçirilen ýygyna şu ýylyň fevral aýynyň 21-ine gatnaşdyk. Soňra men ertesi günü fevral aýynyň 22-sinde ýygy Aşgabat İstanbul uçagy bilen uçmakçy boldum. Ýöne meni şol ýerde migrasiýa gulu izme gaýtardy. Sebäbini soranyňda pasportyňyz sizem okaýan diýip jogap berdiler. Soňra men şol gün migrasiýa gulugyna gidip pasportymy barlaga berdim. Ýöne hiç ýylyna asasyk ýokdugyny aýtdylar. Ýöne men asıl sebäbini öğrenmekçi boldum. Men migrasiýa gulugynyň başlygy bilen görüşdüm. Olkem hiç sebäbini düşündürmedi. Hatta meni ýurtdan çykyp bilmejekdigimi aýtdy. Omriuzak Omarkulyýew Azatlyk Radiosy bilen mart aýynda şol söhbetdeşliginde özüniň ýurtdan çykmagyna mümkinçilik döredilmegine sorap Türkmenistanyň içeri işler we daşary işler ministrliklerine, şeýle-de baş prokuraturasyna eden ýüzlenmeleriniň netije bermänligini, özüniň 22 fevral we 1 mart aralygynda Aşgabatyň halkara aeroportunda galyp Türkiýe uçmagy ýygdyrly synanşanlygyny habar beripdi. Men soňra mart aýynyň 9-nda hem Türkiýe Aşgabat halkara howa menziline çykmakçy boldum. Ýöne de izme gaýtardylar. Hiç ýyl okuma dowam etmek üçin izme gidip bilmejekdigimi aýtdylar. Indi men näme etjegimi bilmän galdym. Aýalym seni şu wagt Türkiýede. O hem kyn ýagdaýda galdy. Ýa şu gurumlar meniň başymdan geçen wakalar. Belki şu gurumum dünýä radiosyna habarlara çykan pursatyna meni kynç goýmazdyr. Meni howpsuzlyk ministrligi işgärleri ýa-da komitet işgärleri näme etjeklerini bilemok. Men bu taýdan hormatly prezidentimize ýüzenmek isleýärin. Meniň Türkiýe hukuma dolanmagyma ruhsat berin. Başgalarym kyn ýagdaýda galdy. Aýalym Azatlyk Radiosyna. Türkiýede okaýan Türkmenistanly aktivist student Omriuzak Omarkulyýew Azatlyk Radiosyna mart aýynda beren interwýusundan soň ondan hiç ýyly habar bolmady. Birnäçe gararsyz habar beriş serişdeleri onuň türkmen häkimetleriniň gysyşa astynda saklanýanlygyny habar berdi. Bellemeli ýeri Omriuzak Omarkulyýewiň Türkmenistana barmagy ýurduň saýlaw komitetiniň resmi çakylygy boýunça we Ankaradaky türkmen konsulhanasynyň başlygynyň guramaçylygynda amalaşdyryldy. Azatlyk Radiosynyň konsulhana jaň edip Omriuzak Omarkulyýewiň ykbaly barada maglumat almak boýunça synançyklary häzirlikçe netije bermedi. Azatlyk Radiosy Omriuzakyň ykbaly barada 3 aý golay wagt bäri ýygdyrly maglumat almagy synanşýar. Soňky günlerde gararsyz çeşmelerden gowşan käbir maglumatlarda Omriuzak Omarkulyýewiň 20 ýyla çenli türme tussaglygyna höküm edilen bolmagynyň ähtimallygy aýdylýar. Biz bu maglumaty resmi taýdan entek tasdikladyp ýa-da inkar etdirip bilmedik. Türkmen häkimetleriniň Türkiýede türkmen studentleriniň jemgyýetini döreden studenti nämede aýplaýanlygy hem nämälim galýar.